Hormatly Ata Watan TV YouTube kanalynyň tomoşaçylary, ine biz şuň täze gepleşi, intellektual umyt tipi gepleşe başlaýar. Türkmen ýaşlaryna rol model bolup biljek, ýene-de öz ýaşlarymyz, öz türkmenlerimiz, dünýäde awraýly türkmenlerimiz, intellektual taýdan uly derejelere ýeten türkmenlerimiz bilen, oglan gyýdymyz bilen bir söhbetleşip gurmak biziň esas maksadymyz bärdäki. Şonuň üçin biziň ilkinji rol modelimiz, ilkinji mihmanymyz Hakyjan Kömürow. Hakyjan Kömürow biziň ýaş wagtymyz, aslında men deň duşy olanım. Şonda Türkmenistany biyologi olimpiadynda dünýä çempion eden Hawy men Kakajan, hawy özüm Türkmenistanda özüm barlyk. Ondan şu olimpiada biyologi olimpiadasyny birinji bolup şu Türkmenistanyň hatarynda Türkmenistanyň adyna çykdyk. Birinji ýyl Taýlandda bolupdy. 90-njy ýyly gatnaşdyk owada. Gaty ýaş, iň ýaş komanda bizdik owada. Medal alyp bilmendik. Ondan soňky Ukrainada bolan olimpiadada şu näçe 90 näçe gatnaşdy bary. 26 döwletden mükemmel. 30 ýyl mundan. Gaty 30 ýyl boldy. Ha, 30 ýyl boldy. Ana şu an hawa altyn medal alypdym ondan. Şu öwrünes gelýänlere men maksadym şu birinji bilen biz hiç kimine men ulanmadyk. Biziň özümiz öndürüp başladyk. Bu kampanya size değişti kampanya mı ya da olaryň dördün kampanyada sen professional yolbaşy mı? Co-founder diýilýär. Gar şu Co-founder ýa-ni o. Bilmedim. Esasen bir de onu kampanyanyň ullugyna girek şu wagt. Bula barsam da bir näçe ýerlere baranda bärde hani biziň türkmen ýaşy olan gyýlarymyzyň Google'un ya da Apple'ın öndüren önlerini ullanıcı değil. Elbette ullanıcı olmalı. Şonu öndürücü derecede yani milyar dolarlık kampanyalar dürücü. Oğlun kıyılamızı yetişmesi bitmiyor da ama da bana ait yanardım şu oldu da men onu maksat edip umut edip yetişensem bizim Türkmen onlamış olanlar ameliyat başlattılar da bir öğren beğendirici, öğren kuvandırıcı aday. Kutlu yani ilk bilen yarak oğlun kıyılamızın tanı köp olsun. Onda siz benim bilişime göre şu täze öğreten kampanyaňyz AI bilenem, yani emeli intellekt bilenem bagnaşyk var şey değil mi? Erteleme bilen ednemokdum gönleme, gön laboratoriýa. Yo adyna bir hawa 13-14 saat işleýändir. Bu käbir ýatylamakdym. Onda diňe ertir turmaly bir okuyman masama erwet bor diýip diňe şoň üçin ýatýardym. Ýa-da olam sen alternatiwa ýok. Hawa sen şunu edäýmeli, başga näme ýok, başga çykylgan ýok sen. Sen şunu edäýmeli. 100 bar almaly bolsa, sen 500 bar almaly bolsa, sen azyňy güç tutmaly bolsaň. Yani şonu başarýan adamlar senden ütdeşik adam däl. Şu derejelere gelmek üçin hökmen suratda bir baýyň sagat bolmak gerekmi, bir belli bir tanysy güýçli adam sagat bolmak gerekmi?